Gepler Aşgabat. Häzir ýazyjy Hydyr Derýäýewiň Mukaddis Hoca powesti boýunça düzülen radio oyunu dinleýän. Dokuz gıyığın ýerdinden bolan Atajan, edenini däl-elmen lälik edilip ulully. Ol kakazynyň tanış-bilişleriň kömegi bilen ýokary okuw berdi. Akyl hoş ýerinde, görüp görmekden paýnalan owy gyzlaryň birine de öýlendi. Terim muatlap şäherde gezdi. Kakazynyň garanjyny sanyman soğurdy. Onuň okuw ýerini äberin gök bolgusyny dağıdyp, iki ýana at çapdy. Arak şeraptynam aýtmady. Bütün ýylyň dowamyny 3-4 günlük görme görüşe gelämese, ýerine enem atam bardyr. Ýaş gelin garaşyp oturandyr diýmedi. Ol kim görmeli zat? Dün owatyna geldi. Ene atasy, uýolary, gelini begelip iki bolup bilmediler. Söwüş edip, goňşy golanlary mihmançylyga çağırdylar. Atajanyň dem dostlary, köni dostlary ýygnanyp meýlis etdiler. Ýerlerini toz götürüp oňa sözler aýtdylar. Ýaxşy dilekler etdiler. Emma o dilekler, o ýaxşy sözler Atajan üçin tersin bolup çykdy. Onuň owa gelmeginiň başga matlaby bar eken. Asyl Atajan şol gece öýünde de ýatmady. Dostlaryň birini uğradan bolup, şolarda da ýatyp galdy. Dostu bir ýagdaý Atajanyň ejeti Jemala Aýdanny, o görüli doňun ýar bolup galdy. Wahul olup oňulman geçen. Halha gelinim uklaman garaşyp ýatyr. Inni men oňa näme diýeň? Geliniň ýanyna porsada ýylyň önüne porsanyňdan porsaplar geçmiş. Gül ýaly gelin oňa münasip dälmiş. Häzir baryp aýtsam ýüregi gyýlar pahyr çykyn. Cemal'ı uzun ýyjany käýnip geçirdi. Beýleki jaýda bolsa Guljahan Atajanyna garaşyp oturdy. Ol erteden soň agşamky oturşy eden jaýyna geldi. Ece, bir çaýna gajarak çay getire bori. Guljahan jan ýaňjy demläp goýupdy. Bar gelin jaýyna baray. Ey, şöyle getireydin Ece. Oğulluň bolşy ejetine yaramady. Ol ikinci jaýa geçip biraz oýlandy. Son Guljahany ýüzlendi. Gelinim, Atajan çay sorýa. Bar demläp goýan çaýyň ojağa eltip ber. Bar geregim. Bor enesi. İne çay. Ýaňjy demlepdim. Näme ýüzüň galdyrman oturdyň? Ya kellen agyrýar. Okulap bereýin. Öten akşam köprek çaydın mı ya? Hava. Öten akşam köprek çaydım. Vah, adırak istemeyim mi?
O kadın alanı çiğni bilen içerler ahırı. Yanında ödün yal çakınaydı oturan dağını hile gerek de şomat. Yanına çağırıp oturdum olsan aytırdım da. Ay münasip bulanmırsan oturdurdum amoli. Eyvay! Men münasip değil mi? Yok. Men münasip değil bolsam, Aşgabatda münasibini tapandın da şeýle mi? Ay bugün tapmadım yerde tapılar. Onu sen adar edin mi? Belki iyiyem tapansın. Ne bir cevap kaytarıda oturundu. Oğul ediyem. Men şuna şıvada kaytiyan. Senem ertere bir ulu eňi da kayt. Sen şu yerden halan et. Yönüm aňa garaşma. Etiyen gurrun nähil atacan. Hiç beýle de bir zat bormy? Şu pırdattan başlap. İkimiz birimizi ketek adamlar. Düşnükli mi sana şu? Yok. Yok. İlgin näme diýer? Sana näme ol atacan? Sebäbini bir düşünme ahir. Sebäbini bilmek nämen gerek sana, nämen gerek. İki baştan ütköjek wagt ýok ahir. Yok atacan. Sebäbini men bileýin. Belki men günäkärdirin. Eger şeýle bolsa, günäm bilip galayyn. Yok, sen günahkar değil. Onu kim günäkär? Men günahkar, men. Näme üçin? Näme üçin sen günäkär? Gülcahan. Sen onu düşünmördün. Men bir ullukan maktat bar. Men hiredi perim edip şu maktada yetmeli. Näme o maksada men bilen bile yetip bolmaýarmy? Yok, hiç haçan. O näme maksat? Belki maňa da düşündürersin. Gülcahan, sen düşünmördün. Şehir durmuşu ovankı hallel. O yurda durmuş katı çılsırımlı. Atacan. Menem gazet jurnal okuyan, radio dinlep, televizora seyretýän. Ýöne, şäher bilen owaň arasyny sen aýdyşyň ýaly tapawut göremi? Ine solum, sen düşünmeýänligiňi görkezýär. Yo, atacan. Ol men düşünmeýänligimi görkezenokdy. Sen düşünmek islemeýänimi görkezýär. Ne? Sen tapany aýlanyňdan içinden näme bilip durun. Aýaňa ýykylyp ýalvarar öýtme. Billigimden galma. Gülcahan tahtın zırap çıkıp gitti. Onu da jayına varıp, kapın içinden kurplattu, esli wagt sojap ağladı. Soňurda Atajan geler diýen umit bilen garaşyp oturdy. Emma Atajanyň garaçyny. Bu wagt Gülcahan ýadynyň çykaryp, kakasır ejetiniň daşyny tuzak gurýardy. Ne tip bolsa kaka, yine bir ýyldan diplomly oldy bolýan. Ondan anlyk urunna çorba sowatmaly bolaryn. Ay berekella, şeýtkin ogul, şeýtkin. Almaň ta ýokary başyna çykýansan gitkin. Ýygyny adat etmegin. Ay nege men niýetime şodur kaka. Hawa, ogul ýene şu profesor bolmak, şu näçe okumala? Ay kaka, on belli yok kaka. Şu men kuturyan okumun diplom jübüňe salansaň, ondan gaýda bermeli. Ol okuýuňa talandyňy baglyat da ber. Eline sol okuýum, talantam bolmaly ogul. Kaka. Hemme zat ýeke bilmeli wadyr etmegin. Hawa, hemme ýerde başarjanylyk gerekdir. Käsin gördüň, ýokary durmaşy barýan gördüň. Neleň durmaşýany bilmän ana ýerdiň. Emma onu okutsak adamlaryň baýdyr bolýar, olar gördüň şal bir ýeşinde bulaşyp oturýar. Doğru. Asyl çekili bermez. Diýmek, okuyup talant hemme ýerde gerek. Onu o gaty gerek zat Hawa, gerek bolsa şonuň ýadyňdan çykarmagyn. Hala görýärmiň, orady. Kandidat boljakmyş diýerler. Ondan ol Oral Muradoviç bolar. Uy bolar, ýokmy bolar? Ol häzir Muradoviç kaka. Bolsa, enem ataň, şonuň atadyndan kimdi? Ýokun den kaka ya. Enem yer edip, ýedi edip atadan çarym solmaldyň. Hey boljaga bolmaly. Ýöne kakasy oradiýal bolmak kyn. Bu näme üçin? Ay, on dostum kitap, ýani ýollaşam kitap. Kitapdan başga bilýän zat ýok. Bedip dünýäden gumra bolup oturman ýeňedirägem bolmalyk bolarlar. Hey,
Hey, mene şu ölümün yeňles ýoly bardyr öýdemek kak. Bardır. Bardır. Hey, yaş bolýan entek, yaş. Yeňles ýol hel urda bolmalydyr. Ay, kaka, şu entek diplomurcu väsal ali. Ondan soňuny görýär ýatsa. Hey, şu alımların arasına girilden sonra şu iňiş sıkısına belet bolup adı yarıp başlardın. Hani oraya oradın adını tutun ýewip başlaýar. Senem öwwa münasip bolgun ogul. Ay, bolarsly kaka. Entek howlukmasana. Şeydi ol, şeydi. İyilen kim bolmasın. Artık bolsun deyip sana 2 bahasına bu oğul alıp verdim. Sağ olun kaka. Aynen umum yatık, cayda bir tane kıyın var deyip öz başımı hoğula verdim. Kun yoksa bolsun deyip oradan yarıma ösürdüm. Ay karadı zadı diyen ne alır oğlum? Doğru kaka, sağ olun. Oturmak, alim olmak, ögünü yağılır oğul. Ay kaka, arkayın munay. Şu oğlum mara. Burta deşiklerden jyklap görýärler. Berekella, ol berekella, berekella. Yönesi jyklap durma onu. Aňyrdaky gymyllygy görmegin başargyn. Ola, elbette. Kudym, şu gede Güljahanam alıp git. Beýdip aýry ýaşap ýörmem. Ejem dogry aýdýar. Gelini alyp git. Atajan sesin çıkarmadı. Ol Güljahan haktaky pikirini häzirlikçe olardan gizlin saklamak ýüregine dugdy. Bilen aýdymyza göwünemedingmi? Bu ýerde ýeki gezip bermek Güljahan'a da amsat däl. Sen bizim diýenmeli edäý. Öňe ödüňe de ýeki gelip bermek kyn oğlum. Ay, ansa da däl boli. Ha, golini näme? Ay, adar bolarym hadiýen neje. Şu okuturýansam kaptandan alady yetmesek kim däller? Balam, onun asla aladası bolmaz. Gaýtanmydan geýmin ýolugy, çaý naharyň taýýar bolar. Ejem dogry aýdýar oğlum. Näme sesini çykarmandymy botyrsyn? Neme? Ayol, Näme sözlemäge gep tapan okmy. Öten akşam kıyıda canım yanıp durundur. İki adım yere ayırılsmadı mı? Näme öz sümülgen yok mu? Gelip öyde yatıvereninde. Ece, bollul. Bu piyansılıkta orunda yatlamak näme gerek şumat? Näme yatlaman? Katım yatlacak. Gelin sana bir yıl garaştı. Senem iyiliğin öyle porsadıp yattın. Porsatsun geldi öyle porsat. Böyle de bir maskaraçılık. Yeri gece koydun. Koyacak ben. Näme koyayım? Koyar ettin mi sen? Gece, men Güljahan'dan gürleşdim. Ona porsadımın diýmedi, İslam'ın diýmedi. Sen gıygır oturmakry. Sen Güljahan'ın basıp giden iyisini de diýer. Gece. Hayha kapısı kuluplu dur. Ol kalkoz işine gidipdir. Ödüm yönülüge giden näldir? Sana kahar edip gidenler. Meydanına kahar yatışarım. Senin bir yerde kaharlanıp oturmayacaksın, köşesine. Kaharlanacak. Näme kaharlanma? Hani koyun ne? Bu iş olup dur geçiptir. İkinin sevuşu koloturmanın näme? Vah, sevuşak bolam zokla. Men bolşun Ya aýdýan. iyice senem ay, ey! Güljahan'ı kimi gepleştik dedim hemen. Okuvasından şehre gitmesi gitti. Gelin kovsayıp, başkalarının maslahada edelengle. O näme? Bir yıl, onu da okuyan oğlanlardan 6 olup Kavkaz'a gezilince etmekçi. Öyle maşinlik diýär. Men şun aşawada etmeli olacak ha. Güljahan'ı görmeyen gidiverecek mi? Gece, men Güljahan'ı gördüm ahir, aýtdym ha, gördüm deyip. Hel çay getirenle hoşlaşdyk. Uy, asa şeýle mi? Ay, beri bolsa bolýarlar. Böyle. Geliniz koyuladı. Yatma bölümden gelmek ömürden neyiptirler. Gidin. Yurt görün, madalı deyin zalın. Sağ ol kaka. Bir 2 ayda olmakçı. Kaka, bir nima harajadyma gerek bolar. Ana ejen tapan pulunu oşol karakanlığa basıp yatır. Hadi ver sonun. Hadi et. Sana ne severek? Ay, çepirinlenler yere kaçandan üstüne koysan bana var kaka. Yer kaçmasın ne severek? Ay, 1000 manat borlu kaka. Peli yaman kakın zikka kakyandır ödeyen mi? Ece, indi sen mi oturdun ha? Ne böyle köp soruyorsun? Sana yol kırayına gerek bolmadı. Bir taban ağırayın. Ay kaka,
Bokurdağım öllümün ahiri. Yer oluyor da. Ne? Beyaz süt. Şu bokurda gollemene de yeterli mi? Oy, ne mi 500 manat berip 300'den artık köpüğüm vermiyor. Ece, bir sen koşulmaz ama. Kakam kimi dedim sana sor. Kaka, bilen ne mi? Ulak yurttan gelini, kıyıları, soğuk alman gelip durmadı. Hani, kaka, kitenge yeni örpencan rokalı. Ya. Öyle elim bereketli olmaz, lan örpencan kaka. Dur. Yer oluyor. Bak. Bu onun filmmasın oğul. Ne? Yine de tıkıyız. Yaza kaka yaza. Bolya. Var o da kodum bolya. Ehel salımdan gök Volvo yolu düştü. Güljahan bolsa naumid bolup epşgiden qarap qaldy. O her niçigem bolsa qarasyn ılık yerden başına düşen ağırlığın öňünü aljyrap ejizlik etmedi. Göz ýaşam dökmedi. Hiç tat bolmadyk gal daşardy. Serli gymlerini ýygnady. Onu gören Cemalece ýörmekden gelip geliniň ýanyna geldi. Vah, gelinim asıl öýdümüdüm. Yaňy çağılar gelinece işe gitti diýdiler bolum, ugur ýok enne onu. Vah, gelinim öýde bolsaň atajan ugranyna daş çyksaň bolmadymy? Atajanym şu tapar gelip gidişi bir hili boldy da. Şu arak gursun Hudaýym. Onuň üstünden elten okşular tip. Aragym, odallan bolup göwnü bolýanda enesi. Bolmasa beýle bolmazdy. Vay, gelincan, bir yarama söz eşitdiňmi? Ay dahiri näme diýdiň molly? Gelinden jogap bolmadyň Cemalece onuň eginlerini sypylamagy durdy. Güljahanyň syňy gowşap gitdi. Ejizlikle şırgan bilen gaçyp damar aylanmaga başlady. Herne hıngap gelen ýaşyny ýene saklamagy başardy. Vah, can gelinim. Näme diýen bolsa aýtay. Aýtay gelincan, bilim işdeli. Oğlum, men ruhsatym berdi. İslam yerine gidiver dedi. Vay, gelincan, o näme diýdi gurluka? Aydın gibi düşünüklenedi. Men özüm ýaly okayan tapdym. Sen gidiver diýdi bolýa. Yok, beýle diýdi bolmaz asyl. Sen arkayn ulay gelin. Unha kalkasyny iýerip getirdirin. Olup bir dasylyň gözüne ot yakar. Vah, enesi. Gözümle ot yakyan wagtyň geçendir. Onsyň uçun tüýün gondurmak aňsat däller. Teýinse görüm seyik bolmaz. Vah, ol boynu oňurlanyň kalkasyna bir ay deýin. Sen özüň horlap oturma. Vah, bağırma yaptı da. Cemalece gözlerini saka çıkıp gitti. Güljahan murda özüne degişti, koşlaryny ýygnamaga durdy. Şu wakadan soň esli wagt geçdi. Çaragy terin sapar oğlunyň ýygynyň bardy. Emma ol wagty bilen gedilençden gelmedi. Gedilençden gelen soň oradlara bardy. Gedilenç elçileri bardy, öwünmäge oturdy.
Men bu yıl doğru manasında deyince aldım. Kırım'ın kurort yerlerine fiyakat ettik. Vak yürü vak saraytta. Gök valganı şu yerde kurt etmem aytacak derdim. Ey o yerlerin hedilliğine. Yeni çıkargan pul kök berekte. Asıl cüyün olsan duyman ona ya o. Beyle bolsa uyalonma. Gülcahana kımmat baha soğut getirentin de. Yok gelmece. Evimize inler öyle de durdun. Asıl sapağa mı getirem o. Bak orada pulun yiğrinin hem cüyün olur eken. Bir restorana girdin, 60-70 manatın sapanım sapanyan oynadı. Şimdi değil mi? Gök vol oğullaydı. Ne mi? Pul kar verdi mi? Aile yerine çok doğru yazadın. Ya yerine bilir oğlum. Bizim masinin karalman, ona pul karanırdık, kire ettik. Şomsunun pulu sağlaman doğduk bu da yardım. Soğun. Kakan halallan haramdan yığınan pulun sonunu çıkınçan soğun. Atan yek oğlusun, elinden elini etkin. Soğurun yenilecek ha, soğurun, bay soğurun ha. Bir yaşlık mı damalık verilen ne alır? Yaşlığın göğünlü vaktinde vermedin, son ökünce oyur. Siyahatçı git. Sen sözümü dinleyip durun olayım. Üyüt köşük perdelerden tut başlayıp. Ya olacak. Yaşlıkta adaşın ömürlük yolu yitirer. Yaşlığın göğünlü vaktinde görmesen, ökünce koyar. Doğru, benim söyleyeyim. Yönü olayım. Sen aydayan öküncümü değerli, men aydayan öküncümü koyar. Yeri. Sebebi, her kim yaşlıkta öz orunu tapmalı. Doğru. İlini günlü peydalı adam olmalı. Doğru. Yaşlığın islevi küptürlü oluyor. Tiriği islevi kanatlandırmak için hayvanları mılgıya. Emma insan, insanlığın unutmalı değildir. Her cemiyetin öz deyip desturi, düzgün kanunu var. Şunu miyattan çıkarmalı değil. Doğru. Öğren doğru. Yönü, cemiyet kanun düzenini, tebiat kanununu nazarda tutmalı. Hem zat nazarda tutulayandır. Senin şol kanunu boyun olmalısın. İki tarafın nezik duygusunun, İslam'ın tersine düzülen kanunu boyun eğilmedi. Ey sene, din zalmağa gidip vaktini bidirip geçirmen. Elbette. Köp zade görümsün. Hanım ait, söyle ne mi? Sevgi mi? Ha, sevgi. Sevgi, Kemal'e gelen iki şahsi birbirine çeken tevil güç. Yer onu, şu güç hayvanlarda da var. Onun sevgi de onu. Hey! ama sevgi edip olmaz. Yani, birbirine çekici tevil güç değil aynı. Atacan. Merhaba adaydı. O? Suyun arasında pul, alu, zorluk, terslik görünmeli değildir. Doğru. Eğer şolun bir görünse, o yerde suyu kutur ya. Ahlak bozuluyor. Çağı mehri güçten düşüyor. Nikağı uşuyor. Suyu maşkala bağlansın alıp parmalı. Doğru. Maşkala olsa belint ideallar. Şonu saklamalı, korumalı. Onun nikaduni berk düğmeli. Ağzı bir, berk ıslaşıklı maşkala adalet ocağıdır. Dep, destur, tertip, düzgün, vatançılık, zehni suyuluk gel umut kılıklar, ilki bilen hud maşkala ocağının başını döreyendir. Maşkala ocağının bozulmağı, tertip düzgünün, durmuşu onun hüvvetin bozulmağıdır. Umuman, insanın baktı, dövleti, sağlığı, uzak ömrü, maşkala ocağının berkliğine bağlıdır. Anlatacan, yaxşı et. Sen şu hakta da oylunmağın gerek. Hey, ne mi deyin? Bir meselede ne çekişten çekişe oturmalılar. Benim ata oğlum bana o yürek bilen şayorlarını kutordu. İni bir topur yoğda başlandı.
Her kim bir yodadan tutturup bar ya. Kıyamata gidenim näme? Özüm yoldaş bolýady. Sen şeýle oýlanşyň bilen, şu kıyamata bar ýanlaň ýüzüne düşersiň. Başga kişi seni yollaş edilmez. Yok, gelnece yok. Menem kıyamata giderim gelenok. Menem gözleýänim jennetiň ýoly. Sen näme? Gülcahany cennetin ýolunu gözläp aýyrdyňmy? Elbette cennet gözläp aýyrdım. Kıyamata gitjek bolsam, onun ýanymdan goýmagyny agry. Tapyp bolup sana ona cennetimi. Sen garlanma bere kendece, garlanma bana. Söýgü meselesinde bir gaýkyny halar, birim küýküýni. Her kim öz söýgüsi bilen söýmeldir. Sen gaýkynam söýüňe, küýkünam. Senni söýgü ýok. Ýok sende söýgü. Sen bozuk. Düşünýärmi? Bozuk sen. Men öz adamym bilen aramyzdaky wepal söýgüni, sen bir wepal söýgüni nüsüne, milyonuna bermen. Sen hakyky söýgü bilen söýlen bilmersin. Kendece, sen bana bozuk diýäýdiňle. Men dilim wagtymam da. Sen dilim wagtyň bolan näller? 9 gyzyň arasynda 2 ulan bolansoň, seni başy çykar bolotdylar. Yaz, kendece yaz. 9 yılın arasında 2 oğlan olanım için men günahkar değil ahiri. 9 yıl derip 9 oğlan olanım olsa, onun olur yerlerden ben olurdular. O zaman benim akıllıca olurdum. Sen akıllanmazsın. Sen atan küt manatları akıllanırmaz. Nece, bana yirkayyan. Sakon sana seyret. Men atamın küt pulunu şeyler oynadarını göreyim. Sen verersin. Ne? Pulun mertebe satılacak bolýarmy? Yok kendece, men beyli işetmeye vicdanım çatmaz. Hey, vah. Senin vicdan barmy? Bey diýmesini görmece, men katı olur ne var? Katı bolsaň katı görey. İçýäriň şu haram arak bordy, onun işin gyrsyny görnermi? Kendece, ana bolýar. Gerek yerine arakam içeriz. Dost yarım malanarız. Sen pulun bilen dost kazanacakda. Şeyleme. Şeyle vermece, şeyle. Pul dostunun dost olmaz. Pulun gutoran günü yeki kalarsın. Ey, sen üçün canımın yakıp otuyorna. Sen gep düşünürürdün, geçin ahire. Ay kendece. Sen o işine kahar gelmedik vervamka. Sen o oluşun akıllı sıkcık zat değil. Gülcahyn instituda okup yürüdü. Sen şonun haberin var mı? Ayyuğa. Ay yoga değil. Ol senin ömürte alımın olur. Uy bolsun. O yolunu saklayan yok, bolyversin, bolsun. Saklarını bilirsin. Yer bolýar. Yer bolýar. Bolýarlar. Indi Behet. Senim atacan. Men gelmedey. Sen Gülcahal'ın barlaş. Hava barlaş. Yeniden geç değil. Sen Doktor Yusuf'un kıyığını alacak bolýan. Men onu kol bilýän. Yönü beýilip alim bolup bilmersin. Ol ilme verilen hakyky alimdir. Onun üçün ilim hemme zatdan mukaddesdir. Ol ilmin öňünde galplyk edeni bilse, iki özünün birem bolsa siýilemez. Onsoň sen jeren bilen oňuşmarsyň. Bu näme üçin? Dar. İkiňiň ýöne häsiýetiniz ýugurlyk değil. İki goşun kellesi bir adamny gaýnamaz. Hal bolýarsa, görmeýärsiň. Men oturdum. Ay barmalýarlar. Bolýar. Tursaň tur. Ýöne bizim sana yamanlığımızın yoktu hakta pikir et. Hey bilýän, bolýar. Pikir eder. Bigerek çarağı ayalı Cemal'ım alıp geldi. Ol kiti Atacan'ın öýüne bir gün yattılar. Emma Atacan öýüne kara vermedi. Bugün orta iyi bilen köçeye çıktılar. Magazinler aýlanıp halis ýadydylar.
Ondan dim diýişlerini almak üçin şäher baglarynyň birini, goýry kölügli agaçlaryň birinin aşagyna kyskamykydy, diýizlerini ipdiler. Olar öň ýanlarynyň geçen köçüden marýan adamlar tyrnaşyp otyrdylar. Birdenim çaragy dikileni duýmany aldy. Cemal, He, Cemal. Hoğlan geldi Ferit. Kurcahan mı hemen sol? haysi. Şol ikiliyanın har İran'ın bile he? Ay yok ha. Yürüyüşe Gülcahan'ın kamini demeyen yani. Vah şehre gelip yürüsü üyüt kodumuru. Vay şehre gelinde yürüyüşün ütködü vermeli var okşaya. Yok man. Onu hedir üstüdün de akırın. Eğer ayal gurruna kılıçıp otyrka, Gülcahan onun duguşuna geldi. Birdenim at tulun el yalt dip teretti. Karıları tarap dolunacağını bilmedi, gidivereceğini bilmedi. Birdenim başındaki ağrının uğusunu yaşınacak bollu. Yönü onun edip bilmeyen alcırap kalli. Bu at kayınları ona tarap uğradı. Oğlum kayınlarına tarap ögürlü. Cemalice yarım yaş olup gelini ocakladı. Sadakan deyin can gelin. Kurguncumun can malam. Ey Huday. 9 kıyıdın içinde birinin bir oğul oldu. Oğlum değişimi döktü. Gülyalı gelinimden ayrı saldı. Şeyle oğul verenimden. Oğul kıyır veren olsun. Min pay kovulurdu. Koyu görenesi. Yediyor morlu deyip durmasana. Anan mert bol. Kevani. Gelinin hali öyle soğuz akırın. Oh. İçim oğdayıp barsı ne deyin. Mert bol. Yeri gelin, kulun musun? Atazani evi görüyen mi? Ay, kemakal köçede durşeliye. Yaxşı. Neyme, gurlaşanın hak mı? Yok. Ne? O ne için? Ödün yatanız şari yüzüme Ferit'ten geçip bitti. Ondan ben nerede? Vah gelin can. Dur sözle şöyle değilsen olmuyor mu? Beyle zatlara düşünmek men yerimde bolmadık adamı kıyınır. Vah kıyınır la. Yönü nenen sen olsa söz atsın olmadı mı kuzeyim? Men ne edip söz katayın enesi. Her kim öz gımmatını öz saklamasa arzan bazar uzakta değil ahırı. Vah on kellesi kesilmişin beytip vermesin emeke. Sökmen enesi. Tayağın ızasını yumrup çıkarmaz. Peydası yok. Vah bir yönü sökmen, şarpıp çalman, söğülen olurduk. İnni bizim başıma bir ne ömürler getirdi ol. Vah, emne sol teyvulların perhat bulup dönüp sıkıyor. Hey Golyada, Cemal. İsteyen Cemal. Havu. Sen gelin üye çağır. Ben Bahadır'a gideyim. Ahdı kalıp barayın. Gülzahan'ı pala öşürüp ver. Gelin onun ikimiz öyle gideli. Şeydin. Buraya mı gelin can? Yürü gideli. Siz özünüz gidiverseniz de. Yok, yürü bilece gideli. İnni seni hiç yere koyvermen. Yürü gelin can, yürü. Yok. Men gidiverecektim. Uy. Yakalagan deyin can gelinim. Sen benim gözüme atman nakım layıkların biri olup görünüyorsun ahırı. Sen benim yıkı gelinim ahırı. Yakalagan deyin can Allah'ım. Şu yek oğlu benim için verdin bana. Şu yekelikten deyin bana geçin. Yekedik rar vermedik bolsam kovordu. Koysanız lan enesi. Ağlama. Yolun geçip barayanla gözü bizi. Bir yerde beytip durmak yaxşı değil. Benim gitmeyenim yaman görme. Men gidesim geliyor. Onu da senin bilen bile gidesim geliyor. Yönüme giderliyim. Men yağdayıma düşünüp. Siz oğlumdan haysiyetini ne edilet değil ahırı. Oğlum uğurdun. Belanın kuyruğu sonunu değil mi? Her neçegim olsa gideysek kim olmazdı gelin can. Bana düşünseniz lan enesi. Men gidecek yerim yok. Oğlumuz kaçan islese, men sözleşmeye atayın. Yönü, ömürde oğlumuz bilen gürleşim. Men hakta asla gurur olup bilmedi. Cemal. Sen bu düşün gözlü etmedeni. Gelin asılma etti. Bir Atazan iyilinden marta kayıtmaya tayin. Seni yürük Gülcan, seni yürük.
Sana bilen haýyş etse gaýtaryn. Anam telefonum. Ilki jana täýsin. Oğlum, bizden şimdi sana gelini veriyoruz. Asıl ayrılığımız yoktur anam. Ha, ne deyip burada men okulu kutuyen sana dedim men öğretmen. Megelim, alına şu zağı pul al. Alın, her yerdir bilip olmaz. Uduk buduk gerek var oğlum. Al oğlum. Yok. Sag bolun. Pulumuz dursun. Allah yerin. Allah pul köplük etmez bana. Yok. Al. Bana pul gerek değil, dursun. Ruhsat versen men gideyim. Ruhsat Allah'dan mağlam. Sag bolun. Saglıkta görüşelim. Sağcı ol. Hoş bağlam. Aman mol. Keyim, aman mol. Olar öýlerine gelip, gaňar garapdan olup otur kalır. Atajan kapıdan girdi. Ece, kaka! Salamu aleyküm! Ece, hani Ece? Sen bilenim mi görüşeli? Cehennem ol. Vay. Bana iyiliğim gerek değil, ayığım diyorum ben geçen. Vay. Vah, icem canına kahar geliptir. Kakam can, kaharın getireydi mi Ececan? Kaharın gelmedi Ece. Nürlüğün daylanır, kellen kanması şuyucu köpülür. Köpülükler geçtin. Vay. Köpülükler geçtin diyorum ben geçen. Vay. Sen döreninden sokuyun karı daşı dörese kovuyorlar. Vay. Sen enin atanın namus getirdin. Bir sıyırıt. Vay yumrukla verirsin. Ursa da yiyeceğim musun? Pazartı, katıra vursun. Yumrukla pavuk geldi sana yakın. Vur. Herkes seni. Sen değersiz bir hanım olup trono etmemin. Şirket adamı senin adı sakın uyanır. Uy. Kaka? Yer bot bulman ben ne ettim? Ursup verelim mi? Kulağın emin aygında. Senin eden rahatın köptür. Otur önünde. Uy. Edenlerim kukburt ne emin? Ben türmeye düştüm mi? Bu senin ağırlayınarak plantis olup bir adamın oğulları türmeye düşüp atalarını işten kovutup. Menen tek, olur ya neden işim yok. Senin men tek işten kovulamam. Bağırmak kadın soğursa korkma. Kork men tek. Ona da yetirdin. Hani oturasak diyen. Uy. Ne oturdun? Şunmursun. Uy. Ne mi? Böyle kapıdan giren mi adamı? Arvalar böyle karşılanır mı? Men tek arva görün hak. Ay, ne mi kalka görkötseniz? Ona mı rayarız? Yani ben ne mi dedim mi? Şonu ne aydın mı? Görsene mi? Ne dedim mi? Ne mi dedim mi? Oğurluk eden olsan bundan min payı kovuyordu. Be. Basılıp gitmekten yaman ne mi işettim kamayın beyle? Ne mi ettim kam? Ne iş edenin bilmeyen olsan? Şiirden gitti derle Gülcahan alıp gelin. Vah. Elin beri hücumuna geçip oturdunuz sonuç yenmedi. Vay ulan, vay çakaları. Havuç onun içini. Hedrin ödünü Gülcahan alıp gelin. Getirme orada ne mi? Getireyim orada. Yani on bilen kim yaşasmalı orka? Seni yaşarsın. Hay Cemal sen kahırlanma. Oğlum, sen bizi kıynamada diyelim edey. Men ha şu cayı Gülcahan için attım. İkiniz bile yaşardınız deyiptim. Ne o? Yeri, alyar mı sen bizim maslahatımızı? Ha? Yeri böyle alyar mı lan? Alyar mı? Bizim onu da söylüyor. Ne dilin lağlaştı mı? Dili lağlaçın. Ya da kalkın aydan içtin okmayı. Cemal sen kahırlanma. Namın öyleydir. Onunla aysınla onunla ay diyen olsa sehede karışıyor. Aydır. Hani ol, benim maslahatımı neden gördün ha? Hani aydır oğlum, aydır ver. Kaka. Oğlum. Belki sen maslahatın o maslahattır. Bereketler. Yani
Men onu edilecekler. Oy, ne için? Üçüncü, men onun bilen kıyasatım bilen o, kıyas abilecekler son bilen. Ne için? Sulhum alan o, kaka, sulhum alan o. Eğer Gülcahan şu caya gelse, ondan men çıkıp giderim. Başka yol yok bana. Çıkıp gitsen bir günüm durma. Bir şeyi Gülcahan'a getirecek. Durmadım ekranlamam. Bana şuna hal etiren gidin de Gülcahan, bana getirin. Volgan'ım yanına barma. Onun elinden alacak. Emir verik açarını. Ha, yine açar, yine ne? Ha açar. Yine alın, Emir verik. yine alın açar. Bana selam gerekler. Cemal. Bana yedeklerin oradan biraz yedini çıkarman otur. Yedini çıkarman oturmalı önemli. Bağrımı tütüttü biliyorum ben geçen. Benim sesimi çıkarmam oturuyor. Yuvasırak. Atacan. Ulağat oğlum. Benim biriyimidin ha, senin atan. Biriyimidin senin yenen. Senin benimle erazi etmek hakkın yok. Bizim senin bağıtlı olmamız lazım. Ana devreyini serip. Sonun için sen... Men bağıtlı olmamı isteyen olsanız, bana şöyle Gülcahan getirin deyimen şunu bana. Gülcahan'ın şöyle gelme ulen, men şanlı geleceğimin kapısı yapılıyor, açar yitiye düşünmeyen misiniz ona? Sonra kapıyı dövüm açık bolmuyor. Men başımda giyinden ayrılan çılgınlı plan var. Siz ona düşünmen mevzumu yerli edin, hücum ettiydiniz. İlk düşünün, ondan hücum edin. Bak oğlum, onun hali giyinden ailenin planı var. Onu düşünün ağrıyın, bir de düşünün oğlum. Belki bir düşünmen hak yere hücum edenler. Bir yerde kayka düşünmediği çılgınlı rahat yok. Men Doktor Yusup'un kıyıdan öğlenecek bolpiyorum. Cerenem razı, on ecetem razı. Diyor Doktor Yusup'un razılığına laymak kaldı. Cerenin şu öye gelip girme ulen, mevçun alman kapısı iki taraftan açılıyor. Ana sondan sonra ömürde alınlar kandidatı, sonra alınlar doktoru, sanço, rahat, abray ve beylekiler. Yine Atacan'ın planı nerelerde aylanıyor. Bilir olsanız, şu zaman çılsırımlı planlar dedim. Şu çılsırımlı planları amala asırma uğrunda çılsırımlı hareket etmeli aman. Düşünmeyen misiniz onu? Yine şunlar hakta oylunun. Ben gittim. Ceren karası oturundu, ben gittim. Gitmeyin. Bay, ooo. Atacan, maksadını yetmek için hiç tatlını aytmadı. Ol gerek dayıdan hizmetini hallan atıp, onun göğünden turdu. İnni eni, kıyı olacak yigit üçünün arasında nikah arasıgı çözüllü. İnni Yusup'a gedek geldi. Bugün gök gürlep yıldırım çakıp gelen yağış, dumlu doğuşu soğuk suyredip gitti. Asmanı koşağa olup görünen elim oşarın, kemkeden yetip gidişini, bulutluğun bölünüşüp, bir tarafı süyüşüp barışını Doktor Yusupov, öz kabinetinin aynasının sıyınına oturdu. Bir seyhli öz yer şemalın sesi, onun ilham alıp, mukame veleyen gök yapraklığın sesi, Doktor Yusupov'un yüreğini täsin duygu öğürmek bilen göğününü götürüyordu. Ene şol vaktin gerek dayda kapıdan girdi. Yıkıyorum otur mu? He, sen gelirken deyip karşı atıyorum. Hemen karıştırmacak olup bileydim de. Gelelim olsan, hani aileden mürteret, bu tebigatta neçe görük, neçe görmek, neçe güzellik var. Bunu neçe şahirler vasfetseler de değerden kaydıptırlar. Ol nemele kakası? Hava ne mi? Haydi bir. Haysam... Ol... Kıyırın Cerencan... Bir oğlan söyüptür.
durmuşa çıkmağa senden ursuz soruyar. Şey diyden. Yeri senin ursalarlı mı? Men ursuz berýän. Sen oğlun tanıyan mı? Tanıyan, üren onu doğulun. Senim tanıyarsın. Kim ol? Yollaşlar bilen gelip, hulemiň için ağdırıp beripdi. Öz Volgosy bilen bazardan azgym alıp gelipdi. Karaz, iri ayak gali. Näme yumuş bilsem, ayasy ýok. Üren onu doğulun. Yani yumuşun edenini atlap otuyorsun. Adama bahvermek için köp taraptan fenlamalar gerek. Näme büýüren yumuşun ılgap etsi. Kıyızına yarası bolýa da. Halha, iki oğul öýürdüň. Gelinlerin ýerlerini tırkap gittiler. İki kıyız çıkardın. Bir zat gerek bolsa, ece dip gelýärler. Gerek bolmasa ýatlany aklarym. Sen näme beýle dymdyň? Men näme deyin? Uy, bir zat diýdi. Şaloğlu'nun familyası Çarih olsa gerek, ha? Ho, adam Atacan. Bollu. Men oğlunu tanıyan. Atacan Çarih'i men okutuptum. Ol barıp yatan Yaltadır. Uy, koyun oli. Ola katı işemir. Ah hey, ondan hemme kıştayım yali kitap uzaklap yatatı yok. Men film ucaklayan ahri. Ah hey! Bütün giyicilerini yekide uyalı kabinetinde geçirdin. Oy yalta olsun. Sen yalı işin girdin. Yaltanın yaltası nümetse kovdur. Gerek. Bir işi oyunluğu salmalı. Sen men sözümü oňatça dinle. Jerinin ykbaly ikimizin şu maslahatymyza bagly. Şoň üçin akylly başly çedeli. Ýedilçe bir keteli. Vah, onun doğrulu. Yeni bu zamanıda yaşlar söýüşünsin. Ene tankı guru söz bolup galyberýärdi. Dogry. Ýaşlaryň sevgisi esasy orun tutmalydyr. Ýöne ene tanyň maslahatam gurse bolup galmalydyr. Sevgi dumany ýaş beýnini gaplap alanny yarım däl edýär. Şol dumanyň astynda olar üçin sevgini sevge gatmakdan bilent maksat galmaýar. Näme hakda oýlandylar-da? Kulaly gulluk bolup çedilýär. Belki olaryň öňüne agyr hasratly müşgüllükler garaşyp durandyr. Belki ýanky heterli duman gaplap onu görkezýänler. Onu näme? Durmuşa çıkmanın aymalymy? Yok, durmuşa çıkmalı. Ýöne onun görmeýän zadyny görkezmek, düşündirmek ene taň borçudur. Bu meselede maşgala maslahaty hiç wagt güýçden düşmeliler. Bize bilmedik de. Hini geçenli salan maslahatımızı onlan wagtyň üstünden barmadyk. Yok gerek, beýdimi? Sen raýyň gaýtaran yerim ýokdur. Ýöne bu uly medeli. Şoň üçinem oğullaryny, gelinlerini, gyýylaryny çağırdy. Maşgala maslahatyny geçir. Goý jerin şonuň pikirini dinledin. Näme? Sen özüň maslahaty goşuljagym dälmi? Men pikirimi soň aýdar. Maňa olardan öňürti sen pikirini bilmek gerek. Men şolaryň ýaltalyny halamok. Ýaltany uly jigrenýändir. Ýalta ýumuş berýänsäň ödüň et. Ýalta ýerinden turýança ýüz gepin başyna ýeter. Ýalta anlaryny çalýança il orogyny oturur. Eşitdiňmi? Ine ýaltalar hakda iliň döreden nakly. Senem iliň halamyan adamsyny öwjek bolup oturma. Men öwjek bolamak. Hakyky bolşun aýdýan. Gerek gaharlanma. Men gaharlanan ýalda aýdym o wagt. Näme gaharlanman? Bir adamyn halamasaň ýeri sokmaga gaýylsyn. Men beýle däldirim gerek. Sen şeýle bolmasaň bir ýumuşçy oglan ýalt etjek bolup durmazdyň. Şol oglany menden gowtanýan näsin? Buyuran ýumuşyň ylgap edýär. Maňa şo bes.
Gerek daýry adamsa Yusufuň ýanyn gaharly gaýtsa da, oň gepininden çykyp bilmedi. Bütün maşgalatyny ýygnap maslahat geçirdi. Ýöne oğullarym gyýyllary kaqylaryň pikirini golladylar. Jereni puta oýlanmagy, durmuş gurjak bolýan ýigidini oňa tanamagy maslahat berdiler. Emma Atajan enelik ýa-da özüni aldyrdypdy. Jeren hosarlarynyň närazilygyna garaman Atajan bilen Zakstan geçdi. Uat Atajan öz öýlerini bir adam bilen otyrdy. Olaryň öňünde gyzyň nahar bolmazdy, magazynyň getirilen soğuk iýim getirlikdi. Olaryň kelleleri madal aýryndy. Anam, sağolsun. Sözüm Mirzan Kadali. İşlerim şowlu bolmagy. Ay yaşam. Atajan. Sen maňa gulak bar. Kulağım elle. Ekimiň deň güçdärligimi görnüp dur. Belki men kakaň bilen deň güçdürün. Ýöne men seni hormatlaýan. Hormatçynym sen bilen gatnaşyk edýän. Oğlum benim sana hormat koyan çepa. Oğul. Ol ma'lum ýat bolmasa ol tirkeşmedi ya. Atajan. Sen maňa gulak bar. Ya, kulağım dinle çepa aydı dinleyen. Sen ol durmuşda ören sözürümlü oylar ediyorsun. Benim ediyen oylarımı ahırını çelle alıp sıkmak için ören güçlü okuyup gerek ya da tecrübe. Dur. Dar cebağa dar. Bir sualım var. Yaxşı, durdum. Ben sorağım. Men ahırını şimdi büdürümen alıp çıkar etdiyen mi? Ya da başarmadı etdiyen mi? Hadi sonra etdiyen yapayım. Yax. Sen bu sorağıma cevap vermeğen fəttel atacan. Sen ören sözürümlü oylar ediyen. Yani ahırını şöyle havadan alıp çıkaymağı tek başını yaş. Tecrüben kim tergeleymiş etsin? Uy. Üretti. Üretti mi? Ne etmeli ben? Atacan. Men ferhoş adam. Köpçü. Ol benim bedbahtçılığım. Yani men kalplık edemek yok. Edirem bilmen ya. Çünkü benim kellemde kalplık yok. Dur, çepağa dur. Aytdağınız mı? Meni kalp mı? Men sana atacan kalp diyemek yok. Kalplık etsenem öz işin. Mesele kalplıkta, doğruçullukta değerli. Mireli durmuştu, asfın düşmezlik de çepağa. Elbette. Durmuştu. Asfın düşmeller yok. Oh, Kalkozda traktör sürüyenim kahraman olup biliyor. uy. Zavodda umudu işleyenim kahraman olup biliyor. Doğru. Uli açış eden alımım son yalın. Men kahraman olmak. Uli ateş etmek maksadım yok. Men alım olup bilsem böyle. Bana basa Ne dokument boyunca bolmak mümkün. Yöne sen yaman görmemen doğru aytacak. Ayt. Aytsam. Sen maksadına yetmek için köp ılgıyarsın da az işleyersin. Ol tersine olmalı. Yine bir zada aytacak. Ayt. Sen her vaat ulu düşmanın köp oturup az ılgıyan adamlar olur. Kitapxanadan çıkman, baba felpeheline uçuran adamlardır. Sen ayağın qavarçı bilen olun
baba seylin deňeşdirip bilmezdim ya. Sebebi olur ılım için. Sen Ay cipa. Ana şunun bir içeli. Ha içeli. şeliş. Ne muyum var ya? Yok olur. Yok öyle yani sen ol. Sırtasyam ne yapıyorsun? Dissertasyonu. Ha? Cipa. Ellim zungarunun tatlı. Dissertasyonu yarıp bollum. Ol. Doktor Yusuf'u okudun. Okudu. Belli ettin. Yok. Vaktim yok deyip belli etmen. Ana. Şimdi bir gep olmalı. Oral okudu ama belli etti. Ol. Oral Murat için görkeden belliklerin üstünde de işledinler. Yok, o işlemedi. O ne için? İyi işleyeceğim de. Onun belliklerini yine oda sarıp yakmakçı çıkar. Akmak bolyan, akmak. O ne için yakacak? Ağam, onun belliklerini de dönden teriden dissertasyonu alsa da ağrı. Ne? İki gayta akmak bolyan. İki gayta. Bileyen Oral Murat kim? Bileyen. Sen bileyen nesin yok? Ol. Hedir, yaş alimlerin arasında en abraylı hem talatlı adamların biri. Bileyen. Oral Murat öz belliklerini yazıp veren olsa sen onu min devir minnettar olmalı. Onun belliklerini dizersen işine attakan bolmol. Yeri, humum sözler bilen işin pağış pareden masaları ne edecek? Onu nehil düzeteceğini bilmeyen çalam çaş bolurdun. İne şeyle önüne... Ay, oranın düzeleri yani belli yok ne orada. Ne var? Doktor Yusuf sana könül etmiyor mu? Yok. Onun bana gök yakın. Sen onun konu kantama bolup gülüyor gelin kovup ciğerini almadın mı lan? Ha? Cipa. Hı. Sen öyle onun düşmanının seni. Atacan, ben hem düşmanın değerlim kovulayan. Bilen. Yeni şol sözü men aydı ya. Aytma Cipa'yı men katı vururum. Men aytmam da eğildimip gelmez. Hakikati sözler. İlimden işin bulmasın Cipa. Sen öz dilini sakla seni. Katıyorsam. Ay bol ya da aytma da olmalı. Bağışlar. Aytma. Ne? Şu söz işitmeyin mi? Ya bol ya da. Bol ya, men kaytayım. Atacan saat. Bay, onkudan işlep yürü. Aytacak oldum Cipa. Hı. Sen men işimim gayret etti, alıp gitti. Ol. Sen işini. Hadir ekitmeyin. Ha. Ya. Yeni 4 günden oğutfuka çıkıyor. Sonra gelip alıp gider. Sen menin nenen işleyenini biliyorsun ha? Bilen. Men 3 gücüğünü bir evine kalman işleyen. Bana 4'ten 7'ye çelli 3 saatlik yatsam oluyor. Ondan 4. sutkada dolu yatıp okuyayım var yani. Ana şöyle karada okuyayım da ya davulu da aşak bilen konuşuyorum. Eminim şu yağdaydı. İyi şey mi ediliyor? Ondan sonra arabanı siliyor. Cepağa. Can. Sen diyene evinde hammamın var mı? Ha, var. Var mı hammam mısın? Vannadan var. Var olsa. Ha. Son yani şu vannani. Hava. Şehirun alıktırlı olurum. Hava. Yurmanım olsa ben saatlik fikir etmem Cepağa. Can. Bolli. Söz kurtardı.
Men ötüreyim. Oğluk ben tek oğluk mu? Men seni maşinlertip paydarım. Eğer men işimim alıp git. Onda diyana. O Murad için belliklerden bir bolýar. böyle ya. Sonra telefonlaşardır. Aa. Gerek bolan kitabı tapıp getirsem bolar. Kalan özüm. Yürekella acaba, yürekella acaba. Yine seferin için ayak üstünde yine öğrenliğini güllederler. Vurduk acaba. Atacanın işi basılmalı basılmasız baskançaklar bilen iň soňky derejesine yetdi. Goruljuk günü bellenip, ilmi sowetin çirenlerini avtoreferat bilen birlikde çakılykka tim ýaýryldy. Ýöne en tek jogapkärli hem aýatly halatlar öňdüdi. Ine Atajan şol bardy, alada bardy diýdi. Ol bir desseguli gojoklap, gerek daýdan ýanyna bardy. Gerek daydı. İşlerime sirgip iň jogapkärli ýerine geldi. Tagaman arka atıp bolayda. Sizime ne bolsun? Wah, gyzyk geldimde ýa soğuk çykýar berdim de. Ne hilep borka gerek daydı. Gaýrytmy, bu derejä gelen soň geçersin. Wah, gaýga demok da men korkýan gerek daydı. Korkýan bir masgara bolajak galbar durna. Näme korkup ýörsiň? Seň işiň ýeriňçi ýokmuş näme? Wah, işim hiç kimkiden pesdelli. Ýöne nimede? İşiň gowasy ýönesi bolmaz, arkaýynça bary ber. Ay, gerek daydı. Güýçli bolsaň, şu il görüp bilenok, görüp bileki. Gowşak bolsaňam, hisat bilenok, kandidatlygy münasip dälýär. Mine ýakyn gellikçe gorkagam bolup barýan bir. Korkma, aman efem geçersin. Gaýnymyz näder ki? Razylygyny bererim ka ýa-da çylyk goýbererim ka? Uy, aýtýanym näme? Razylygyny berer. Gerek daydı. Oň bilen Eňinden sözleşip bereýdiňler, birden onuň Hökman sözleşerin. Ana haýdy men nahara geler. gerek daydı. Onu men oň gözüne görünmeýin. Bir saatdan öwrülip gelerin. Ýöne siz madalja sözleşe görüň bu. Bolýar. Atajan gyssanma çykyp gitdi. Bir salymdan doktor Yusupov geldi. Ol daşyk emlerini çykaryp, oňa ýuwundy. Soň stol maşyna geçdi. Gerek daýdy, garaşdyrman nahar getirdi. Yusupov arkaýyn nahar edinip elini ýuwdy. Ondan kerem ara çay içmek üçin ýene stolun başyna geçdi. Ana şu mahal gerek daýdy ýuwaş-ýuwaş maksadyna ýakynlaşyp başlady. Atajanyň işi meniň ýagdaýda ka? Habaryň barmy seň? Bilemok, habarym ýok. Hani goramagy hüdürlenipdir diýerlerler. Mümkin. Ýogda da o goruljak bolsa, çakyl gat gelmelir. Oňa razylygyny bere görgün. Gyýyň bir kandidat bola görsin. Näme sesin çykaraň ok? Men näme diýim bilmişim. Gyýyň razylygyny berjeňi bermejeňmi aýtdy? Aýtma hakym ýok gerek. Hakym ýok. Ol ýerde ýapyk ses bilen geçirilýär. Näme aýtaýyndy? Gyýkylklap ýylyjar ederýär diýermi? Gerek. Sen o zatlar bilen işin bolmasyn. Men hekim bersem, bermesem, edişim. Näme? Sen gyýyňy sesin bermän kimi berjek? Onu halamasaňam etçi galajym ýok. Öz gyýyň. Jirenjan bilen gül ýaly ýaşaşyp ýör. Öz gyýyňy begençe ahyry. Gerek. Men kellem ağırtma. Men güýewimim bilen oglumdyr gyýdymam. Kim talantly, kim galplyk etmese, wujdany arasy bolsa, kim özüniň arasy zähmetini gaýgyrman, işleýän bolsa, ana men şeýle adamlara razylyk bermäge mudam taýyn. Ilmyň kapysy diňe şeýle adamlar üçin açyk bolmalydyr.
Kär yokmaz. Zihinsiz yaltanır üçün, kalbi hapa vujdansız, bihayalar üçün, ılımın kapısı mıdamı bekli olmalıdır. Koy bir adamlar, öz vujdanlarına layık kär gözlesinler. Beýle kärim barmy? Bolmasa vujdanlarını düzsinler. Nereden gözlesinler beýle işi? Nirden gözlesinler, şoýerden gözlesinler. Ol öz işleri. Sen ılımdan uzakta duran adam gerek. Sen bu zatlar bilen işin bulmasın. Näme işim bolman? Gatan bolar. Güýüm hakda men alad etmesem kim etsin? Sen aladan geregi yok. Münasip bolsa geçer, münasip bolmasa yıkılır. Ilımda şeýle bolmalydyr. Ol güýümüz ahyrin. Eýsem oňa kömek etmän kime kömek etjek? Gerek biderek gerek ýygyrma. Ol menem güýüm del senin. Eýsem kim ol? Ol menem senin jereninin başından iýinin apat. Vujdansız, hayatsız musallat. Ol kandidat bolmak maksady bilen gülýaly gelini bilen aýryşypdyr. Öz maşgatynyň mukaddes ojagyny ýumrupdyr. Şan şöhrat üçün maşgaly ojagyny ýumrýanlar, eşek balarynyň jellallarynyň, dellallarynyň hem pes arsyz namussuz bihaya adamlar bolmalydyr. Gerek, sen göz ýaşyňy sepirdi, maňa düşünjek bol. Beýle adamlar öz oguruny ören okuyuply bolýarlar. Olar özlerine gerek bolan adamlaryň içine girip, gowum görünüp bilýärler. Hatda maýmun ýaly oýnap hem özlerine oýnadyp bilýärler. Sen atajanyň eline maýmun ýaly oýunjak bolma. Beýle adamlardan uzak duranyň gowsy bolmaz. Güýümden uzak durup nire gitjek? Sende ýürek ýok. Sen bu wagt ýalandan göz ýaş dökýän. Ynha güýün şo bolsa, çyndan göz ýaş dökeniň bolar. Doktor Yusupov kahar bilen çıkıp gitti. Sehel salımdan Atajan geldi. Gerek taýda äriniň ýagdaýyny giýegsine düşündirdi. Be... Gerek taýda bir ne etmeli bolkar? Özüň bilmesen, Ýogsa da gerek taýda gaýna çakyl kadyn görkezdiňizmi? ýene-de görkezimi? Onu gerek taýda şonu görkezmäňem. Gelennem aýtmaň. Ol alynlar sebetine barmady ýaly, bir alaş tapmaly. Maňa peýda etmedim ziýanym. Ondan gerek taýda. Men gorajak günüm, siz şo ýere bara boryň. Men 4 tane adam görkezdirim boli, doktor Yusupowyň adynyň haýyş edim. Olar senin haýyşyňyzy bitirerler. Bolýam gerek taýda. Men 8-sini görmelem bolsa, ernip görmenler. Wagt ýok gerek taýda, tekisi gerek taýda, 400 bolar. Bir ýerde gaty sera tap bolmasaň, masgaraçylyk boýnuňa bökjek bolup durandyr gerek taýda. Masgaraçylygy boýnuňa böktürmez. Sen arkaýyn bary ber Atajanjan. Sag ol gerek taýda, sag ol. Bugün Orar Muradoviç bilen aýlaryň, mihmanlaryň oturuşlaryny ören agraslyk, bir hili dartgynlyk duýulýardy. Ortada goýulan stoluň çetinine Atajan başyny galdyryp bilmän oturdy. Onuň garşy saçyny eli bilen daraklap oturuşy, golorky ernekli häsidi bolsa-da, ruhy dünýäsini bir hili görülmedik üýtgeç tupan turýanlygy ölün äşgär görünüp durdy. Şemaleje bolsa, bir çuğdan bolup oturuşunu, karşı gözünü süpürýärdi. Güljahan törde oturun yerinde,
utanjyndan ýa ýere ýirejek bolýady. Olturup gidivermegin ebeteýin tapman beýalaç oturuny meňzýädi. Çary sypçygyň bilen näme pikir edýänini biler ýaly. Urad Muradowicz dün doktorluk diplomunu alypdy. Ol bugün toy etmeli. Emma Atajanyň ejetiniň haýyş boýunça özüni atytyň naşary maksat geçirmäge mejbur bolupdy. Bu wagtym maslahat malalyk kılıpdy. Sen ýagşy ýigit. Durmuşy öz başda girip başlanyň özüň akyllydyryny ütdiň. Durmuşyň çyrysyrymly sırlar hakda oýlanman, ören ýüzlü ýygyrydyň. Sen dörd aşlaryny suň aşagyny çümülip alýandygyny bildiň. Emma oňot kymmat bahadyrlar üçin çuňur çümleýändigini bilmediň. Sen suň ýalpak ýerlerinden kymmat bahadyr gözlediň. Ilim öňünde massara boldyň. Olar üstünden güllürdüň. Wah, doğrusu beýle, beýnamysyň ütmädim men seni. Sadagaňy deýin jan oglum. Oratjan aýtber. Aýtber, çekinmedi diýber. Men beýnamys ısnat ogul kemale getiripdir. Ah, men ýanymyndan tarap. Öndürün oglum meni diriligime oda ýakdy. Tolunmasaňyzlar. Hawa, sizi gaharlymam Cemal eje. Yeni ýüregimden agyry tutaýmasyn. Sen madaly oýlan Atajan. Ine, mehr mühübbetini siňdiren, küküňiň ak süýdüni emdiren eniňe bir synet. Yeni oýlan. Sen onuň üçin rak keselinin yaman molluň. Rak keselin näçe horlasa da ahir bir gün diýinler ýa. Sen morsaň, mehriban eniňi öldürmediňem, güldürmediňem. Sen bol pul bilen gök Volgadan başga zat gözüňe görünmedi. Sen pul bilen açylmajak kapylar açaryny ütdiň. Häzir seňinde alman gazyl çyrylar ýakylly. Kandidatlyk diplomy ýok sana. Onu da dime özüň günäkär. Şundan maslap, şol maşynyň gulagyny da barmagyn. İstenmin. Volganım, çayım, Gulcoganyň adyny eşirjek. İsten sana diýenme şonu. Ýeri. Sen şu wagt näme ýaşadyň? Ýaşyňa garamadan eýem iki maşgalanyň mukaddes ojagyny ýumurdyň. Doktor Yusupowdan gollaw tapmaň soň oň gyýdyny maýyrdyň. Sen gerek daýzana maskar etdiň. Dissertasiýany gorjak günüň ol görgülüğini kimlerin üstüne ýebermediň. Hey, beýle de bir maskaraçylyk bolar be. Beýdip kandidat bolunun namusly adam üçin boğulup ölen ýagşydyr. Wah, men Allah'dan köp ogul eledim. Onu da yek ogul berdi. Onu da şükür edip berdim. Wah, maňa ogul bermän eşek berene geri. Wah, men kökregimden syzyp çykan halal süýdümi, haram eşerendirene gerim. Bollar Cemal eje. Goýun. Inni ahmar edip oturma. Özüňi horlamasaňyzla enesi. Wah, ýüregim ağzymdan çykyp barsa nädeýin? Sen Atajan, maşgalaň mukaddes ojagynyň nämedigini bilen ok. Ine, kulak koy. Biziň atybabarymyz çarba bolansoň, madama köçüp gonyp beripdirler. Olar her ýerde köçmek üçin goşlaryny, düýelerini ýüklenlerine soň, maşgala bolup öz mukaddes ojaklary bilen hoşlaşar ekenler. Hoş, mukaddes ojagym. Sen maşynda oturup maşgalamyz bilen duw diýdik. İçinde ot ýakyp höz ýüregiň gördük. Hoş, hoş mukaddes ojagym. Bir-birimize ýakyn ysnyşykda
Eğer ayal olup maşgılamızın bagty, rızkaly, döwlet hakda köp maslahatlar etdik. Sen başında oturup açan pınhan sırlarımızam hiç yere yayramadı. Paş olmadı. Sen pınhan sakladın. Hoş bizim maşgılamızın ardı birini saklan mukaddes ocağım. Ine gördün mü? Olur, göçenlerini de mehriban ocaklar bilen hoşlaşıptırlar. Sen bolsaň ortasında durup şonu yumruyan. Atajan ören dar erde gabally. Ol tamdyrıp turan gow koyaly ýygyrylyp galdy. Çünki oň çekip beren planlary sapagy üzülen hünjiýaly dir pytyrak dargady. Yüp seýrilip toýnukdan geçdi. Ol öz akly bilen Kur'an kapanyny öldüşdi. Ol häzir özüni maksat muratsız boş göwre hasaplady. Ol birden oturan yerini zöwge gallady. Gülcahanyň dyýadynyň üstüne ýüzüni goýdy. Gülcan, sen bir men bağışla. Aylar onun ejidini dözmän eli bilen başyny sypa diýen işaret etdi. Güljahan başyny ýakap bolmaz diýen alamat berdi. Aylar bilen Güljahanyň arasyndaky alamatlar telim aýtalandy. Jemal ejide durup bilmedi. Sadagaňy deýin, can gelin can. Sen muňa bilen deň bolma. Oglumy bagışlaý geregim. Keç günäsini. Başarman enesi. Başarman. Gelin. Gelin geç günäsini. Ertiýirim ýerinde gök bolganym. Zaýym seniň adyňy ýazyran. Yok. Maňa bolgu da gerek däl Zaýym. Men ruhu dünýäniň abadançylygyny maddi baýlaga çalışmaryn. Turatajan. Başyň alır. Men namart bilen bir köprüden geçmen. Vay, beýdime görgün can gelinim. Senin beýli sede garaşýan nädir? Adam kerçilik, pek ahlak, arasda ustan, dünya jewheridir. Ine gaýynlar. Senin oğlunuz Siz yaradıcı Hıdır Deryayeviň Mukaddes Ocak povesti boýunça düzülen radio oyunu dinlediniz.